Salamu aleyküm adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Belli rapperimiz S-Beater täze gepleşýär şola ýagşy şow ýaly. Salamu aleyküm. Awa. Ýöne men gepleşiginde ýyllardır men öz ýanyma çağırýar, amma bir S-Beater özü var ya gepleşiň ady Öýmöý. Abyşy şu S-Beater'ni toýalşy ýaly. Öýmöý var ya. Indi gepleşikde ilkinci mihman hukmunu men çağırýar. Menem ilkinci mihman hukmunu S-Beater çağırtdım. Gepleşikde näme soraňyz bar S-Beater'ın Instagram sahypasyny aşagyna belleýäňiz. Ýöne soralar näme bolmaly? O şu videoň aşagyna kommentariýada hemme soraglaryňyzy berýäňiz. Ýagşa menem nesip bolsa öýüne baryp soraglaryňyzy hemme üýşürip men gowularyny öýüne baryp berýän. Bulan bollugyndan hemmesine jogap berýär. Toşny dogurjy. Şunun bilen. Ýöne bilmeli zadyňyz kim sorag beren bolsa şolam ýazylýar interwýuda aşakda sahyp Instagram sahypaňyz ýazylýar. Onuň papa sözler bolsa onu ýalda göni blokross. Bitdiňe gara S-Beater menden garaşan zawarka senden, suw menden geldi. Anonno öýmeýiň birinji sanyna başladyk, öýmeýe gepleşiň. Şu ýagşylara gelýär. Ene geldim de açta. Sen ne oldu? Geldik buraya. İçine açtırım o ha. Ben de sigara da açacağım. Şurada da fabrikada var. Açar var. Açar. Eyvah. Şey tasak dayan mı ne? Taşımdan yapıp gitti ha geleceğim. Öğün açık girme la o yaman kovuk ne? Geldik de. Oğlum. Ya. Nira hani korkacak mı ne? Ne? Yarısı olsun son yaşayan yeri. Evam koyarım. Artist olmalı. Ben takıldım imam tiyatroya. Bunu usta durdu. Koyacak hem mi lan şu hem mi diye lan koyacak. Dur. Çağılıyor bağlar. Dövce. Ya şey çının bilen çağıranım bolsam. Oyun edenem oldum da geldik. Indi öýmeýi de öýüňe aýlasaň bir gorkutsaň nirde ýaşaýan, näle ýaşaýan. Birinjiden beýben hakyky öýdüňde. Awa kreyna. Wagtlyca awa. Awa. Bolýar. Şonam gorkutsaň şu wagtda ýaşaýan ýeriň gyzykly bize. Ulayda. Awa da anni. Awa. Emme. Öýküleşende oturýan ýa. Awa. Onam öyle bu jay kanaşy diýen näder. Awa da. Neme ýatylýan jay. Ýatylýan jay. Näder ýürütilýän ýerler. Bu jayda da bar neme? Ýerhas. Diýje golýarym. Şöklemi dara. Şöklemi ýumany berdi. Bolup dur. Geliyor prosto şeyle alacak dedin de ya sınavda şey olur düşük olmalı yumalı Awa da ay çağıloy da. bu da awa inni Şon ýaly sallançak. geçti ne bu seyfe bu böyle bula men diýjelerim Awa. ne öýdäki diýjelerim Galçay. Kuhne. inni suri gelýärdi Sağ ol. gelýärdi bu da Dogry aýt özüň taýladyňmy ýa gelnejenmi? ya gelecek taýýarlady ýöne. Hemişe de şular ýaly o nimede owadan urda. Sen maýdyna çay başynda. Indi Bolly onu geç otur da. hemme ýer gördük, onu başlaýasmy onu. Ýaşy, birinji bilen sağ ol. Radylaşyp öýmeye gepleşiň birinji sanyna. Radylaşyp öýme çağıran üçin logotipden hem nemetme, gatworma. Anamly desin yetiştirip bermedi. Ya menden katıyor. Entek elle. Her kim öldüğünü gelişýän dedi. Awan neme? Gelin gelýär. Gelin geldi. Hakikaten hem komşumda gelin geldi. Ayt böyle. Hem çağıracağız, paylaşacağız yok mu? Sen yöne zavarkan ödüm getirecek dedim bilen. İyi, yolu getirdim hemen. Daş. Takış ne? Şeydir eder mi?
Bela ya öyle la. Yap. Gökçen gene ha. Gökçen var. Benim kaç ay var. Bela. Ezgül kim diyor bela. Ben kitapçığa sokuyorum. Ya oğlum içindeki suratlarını oraya da. Anında tayin olsam başlayaq. Hemme sorulara bir bolmayak ya 600 geçipdir da sana verilen sorular. Ki Allah darlamam kara içinde. Ba. Bari ya. Şolar zor ya. Şonçi qatı görmeler hemme kişinin sorun berip bolan ýöne men de sorarken esasy jogaplar istek bolýar. Sen söz beripdiň. Toşno hemmesine doğru jogap berjekdi. Berer. Tamam. Başladık mı? Başlar ben açık başlama. Tak, Türkmençe sözlük geldi. Sonra şu. Yaxşı aktalar meşhur olandan soň yaxşı içinde näme zatlar ýetkidi we adamlar näme garap başladı. Sorumuz kim? De. Ha, sana soru verdim. Näle geldi? Evet. Çınım aydın da. Ay. Men şuna var ha. Çangı de. Yalan azra de. Bol. Aktadan meşhur olandan soň yaşa içinde näme zatlar ýetkidi we adamlar näme garap başladı. Birinçiden jogapkärçilik ütködi. Ha, jogapkärçilik ütködi. İkinciden mara. Men bir degen adam sahnada bilen durmuşdaky demeni artykmys ütken zat ýok. Düşündüp bilmi? Awa. Şu sahnada da iň görkezim gelen zat sahnada sadalyk. Onu durmuşda da diyecek bolarym. Şoň üçin men edil o meselede közünem ýokda. Ütken zat artykmys däl. Düşündüm. Awa. Jogapkärçilik ütködi. İlleslemeden düşünendim. Han innik soru. Tak, ata nokot, veli nokot, yeva, ata veli bolýar. Maşin sürende aydym dinleýän ýa-da gülküli humorlary aydym dinleýän. Bolly, näme aydym ol zatlary bir soru berilmändir, berilen bolsa. Jelatin ağırsın dinle. Erkilip zat etmedi. Ma aşak çıkıp Kadirov. Yaxşı birden sana Pavel Voli Instagram'a yazıp sen bilen ul show etjek diýdi, näme diýerdi? Gellerdim. Gelmeýär. Awa. Aşağı aly. Awa. Daş. Tak, sunupda sana ilham getirse zat näme? Nu humorlarynda diýär. Hançyk bro aşakçylyk ofitsial soru berer. Erkillik. Erkinlik. Rahatlık. Söhbet 21.99. Yaxşynyň en gorkýan zady. En korkan, yumurun cevap vermiyor, prikvarın cevap veriyor. Ölürüm ne istesen? En korkan adam durmuştan basılmak. Gülkülü ýöne gowzary, owşan altatdy. Yaxşy, öýe giç barmakdan gorkýanmy ýa-da Muradyň burnundan? Murad'ın burnu korkunç değil mi? Это ужасно! Burundan. Kulağı var yandır. Tak. Giyce kalk gelsin, bolmaya. Seva ertet adamlar, senin oran edil, Murat Moğlan burnu oran yal ol yala. Tak, Çopanov aşakçılık ve yaxşı ağam diye. Hemişe öýdäki üstünden değişmeler bolýar. Öýe baranda netije näme bolýar diye. Netice, inni koyunlanda var keden, yener tarafta var ha, ağ koyundaydan. Tak, bula sorawda ele haýyşdyk. Näle, berdi aşakçılık 32. Yaxşı bir gowudyp maraw aýdymdan aýtyp berýär diye. O sorawda isledən etmäne bilýär.
Var o aydım. Gel gelinim ömrüme gel. Seni öyle de aynı ben. Çağacağım toparı. Gel gelinim ömrüme gel. Senin başka yar sevmen. Gel gelin. Öyle. Biz kendimle yazsak Mağara aydan izleydi öyle mi? Mağara aydana Hasirov azatçılık takımı diye. Ya şoğun doğum haçan çıkıyor. Ve hayfı meşhur Barcelona'da çağırıyan Ulhovet bilen karşıyak diye. Ya şu doğan gidip orada yılla 2 sefer çıkmalı. Indikimiz Thomas'a çıkıyor. Esası katnaşanlarım oğlum edil bir hafta qalan aydan. Ha ente aydı bilen. Ya şu yazılı atıyor bir tane. Tom'un ayfay. Thomas'ın birinci ay. Tak, erkin 27.07.00 Murat Moğlu bilen söwüşüp diyecek bolup durýarlar. Geden wagtyň barmy we näme sebäpli? Barla şu aytmalı. Gerekkem. Gurlaşan olsa. Men özüm beresim gelip gören soru olsun. Deyip 39-61 diye. Değerli yaş toyu mutlak videoda gurulanı yaxşı o hayat etlen Goy. Hemişe özüm bolluyupti käbirlerine o ne diýen mümkün bolsa aýtsaň diye. Toşna aýdýan niýen diye. Jogaplar toşna aýdýan niýen. Aýtan görülýär. Maňa da gyzykdy. Maňa da gyzykdy. Şynamaydy ýa men däli diýär aslında saýp däli biraz gurulan wagty şo wagt düşünemek men. Ýa-da menim yumorda iň gowalan adam men aýdan zatlama ýa yumoristin aýdan zatlaryna pizinden 2-3 sekund geçýär. Ondan soň ýetse gowalan. Haw. Onu özüme bilen. Ýöne dogry maýdan şo saýkynýandy näme gurrun edeni täk 2-3 sagat oturup gurrun etdik da. Ondan maşgalakda gurrun etdik, ondan durmuşakda ýsunuga takdy gurrun etdik. Şolan haýy hakda näme diýendi men dogry ýazmışyn. Onu ýok saýka jaňa diýdim ýa jaňa diýelim. Yok olýar. Özüm bilmeýän bolsam, ene gowfar boldy. Sonra var ha. Ken bolan düşünmeýär. Öyle bilemem. O näýlekden jogap berjeň ha. Yusuf Seyitbuliyev diye. Başka da berenler kan sonra. Tanşat. SBT'ri has yakın görýärmi ya Murat Mollaýew diye. Ben beren soň meni yaman kelmeldir. Düşünükli zada. Конечно sen. Şu at yakın görýän diýäň däbi. Ya fiile hormatly diýämi? Bilemem näme men Ede şu yakynda sen oturdun da ýöne. Men Murat Mollaýew taş dostlukny döremek da. Ede ejem bahşy diýetdi sen 9-dan 10-dan diýetdi. Murat men dedim doğrym bar ondan nirden bizimle marayna. Sonra berilýän sorum meni Ya, bilýär. yani men bir gowaryan adamın içinde bir fiile hormatlayan adam içinde sen bolsa sen bolsa gaýtarym. Salif İlmrak. Yaxşı, bırak diye. Özünden uluya kiçijigilen barmy? Ba. Özünden uly ýakçyjygylan Şey diýipdir. evet. Özünden kiçijigyma ýok, ýa-da özünden uly jigyma. Ya özünden kiçik tanagam ba. Boy kiçi. Derejesi uly kandyr. Menden uly 4 san doğanma. Menden özünden kiçi 4 san jigyma. Tuğulum. 9 çağı. Hawa. Tuğulum. İska bir tapar yedi. Sana en köp berilýän soru, näme soru we sen şo soruny ýigrenýän diye. Bilýän haýy. Ay öýdakinden gorkýanmy? Hakykatdan şu soru iň köp berilýän soru. Ma. Şu soru. Ola men halym. Ýa halym soram ýokda. Şuňky. Böyle pul berdiseler. Halayan bagyrsa. Конечно, bagyrsa berjek. Tamam. Näme niýetim? Ballif Mekania. Yaxşı Murat bilen haçan we ýerde tanışdyňyz? Murat bilen Bruno bilen haçan näme? 2004-nji ýyla. Awgustyň 29-nda. Ben gapymy hakly. Gapy açdym. Men ýekew ejem Cleveland'daky bir gelneje bardyr. Ejem ol oýnar. Şo gelneje bir klasaşym bilen gapyny dur. Salawa menim futbola atnar wagt. Futbolist. Men arzum futbolist bolmak, Zidane ýalançy bolmak. Aha. Ondan
Kapı, selamünaleyküm, yaxşılam oylarım baba. Ayfer şunu yaxşılam oyun oynayan dediler, şeyler şunu yaxşılam, futbol oynayıp adamlar gülreyen dediler. Sen artistçilikten başını çıkarma. Benim o dedim. Günü bırak o dedim. Artistçilik o öğren dedim. Ben futbolist. Aynen sporlu. Sondan alt kayıttılar. Ana şota geldim. Ondan bana şota da iyi Murat Moğlayev diye bir artistimiz var. Katı zekili olan talant. Şimdi yaşayarak şu an girmedi etip bir artist ondan o geçen. Yok şu an dem duşanın arasında. Boloryalı fantastik oynayışı. Anan liboy neyse aladılar adam gülür ya da attı. Şolara reklam ettiler. Bollu, sen şu katına dediler, Murat'ım geliyor abetten sonra dediler, o gün gelmedi, ertesi gelmedi, bir hafta gelmedi, bir ay gelmedi, bir aydan sonra geldi. Önümde bir oğlan ötüyor, göründü, nasıl ne maçtı, adam bir şey görün altın, nasıl ne açar ha, nasıl ne maç şolar var. Ondan bilem o ne yapacağını, yok burası nasıl ne, o tüyünü bilem, bir gilce nime de öğren alıp var şey. Bir ne hayliyene, Burluk da. Cahil çıkıyor diyor. Ya o da oraya geliyor. Ay ondan sonra üçüncü adam gelip yine yaxşı yine Murat değil yani olan şu dedi yine de yaxşı tanıştırdılar. Ondan birinci sefer o Baleyşem'de oynayan oyunumuz vardır. Baleyşem'de o da aşıklar deyip şu oyunu birinci seferinde tekniğine koydular senaryen. Yine bu sözler sen etmeli, bu sözler sen etmeli. Şolar da üstümüzde öğretti başladı. Orada bir meret. Театрда танцевал. 2004 yılda tanıştım. Назови 3 вещи, без которых ты не можешь жить. Тыйдыкы, эска тыйдыкы. Maşkala, bar. Dörözcülük, adamsı dörözcülük, sizi yaşap bilmeymedi. 2, 3. tem, sağlığımımıza ölürsün dedi. Человек видом, иkinci soru var. Если бы стал невидимым на один день, что бы сделал? Брылып, годовортный. Bir gün gözü görmeyen varsam ağrısı toyda aymayıp tuğa mikrofonu balık kaçardı. Ağam çağırıp demşeydik adamların yüzünü güldür, geriye dönülmeyi, ya son faydadan mı kâredik diye. Onun ikinci soru, iki soru var, üç soru vardır da orta mektep yıllarına ne meşgul oynayalım, ne medyalım, kıyıflatça diye. Üçüncüm şu Murat bilen ne tanışanım. Mana korkağlı soru var. Birinci çağı atım gülür yadım mı? Hava deyip bol ya. Hava deyip bol. Emme çağalan kıyalak edil. Son olayışken köpüsün deyişi benim şu teleşken aydım aydan at aşağına duruyorlar. Bilem ya da boy benden bir kıyafet var. Bana edemde küçükken görünecek bol yadım. Şu ortada tanıt etip yokken peşe daha dedim şu bağışa varınca kol bilem mi? Ya da şu nima deyip dipsi saat çalsa benim şu oraya tanıt edip karadım. Ama neme değişken niye? Bırak bana soru koymandırlık, dine işin gösterlik, ağırayın, bundan büyük bolsun Allah zanniye. Şunu yalak, soru vermem, dine şunu yalak, ağırayın, dileyen zantat, dileyen ken, hemmesini alıp Yaxşı sana Leva Çercildin soru diye, Kadı Rastanov diye. Ne için Messi saval edin yani diye? Ona Fyodor'a var edin. Sonra Messi, ikisinin kıyafetinde mingeşik bolun için. Messi, min için Oscar alan kinolar var ha. Şu kinolardan Messi'nin Liga Çempiyonu finaldaki ya da bir vazn oynayan oyunlar var ha. Şu oyun Libo kinodan kırıklama. Fyodor mu? Ben Fyodor. Fyodor ne çıkıyor oraya Messi, Ronaldo'dan. Prosto Messi kıyafetinde bir Sağda mı? sağda. Düşünüyor musun? Dine işine diye bol. İşine diye düğün burun dövüllü. Öyle mi? Burun dövüllü Manchester United bilen. Burun dövüllü. Yönü özün alıp barşı inni. Burun dövüllü. Burun dövüllü özün alıp barşı prosto pas veren yani. Hiç ne o olayın şahit ne. Prosto Messi prosto söz yok tarih. Düşündüm. Ya şunu yap. Ben Ronaldo mı? İngo var ya napadayışım. Burnu çıkarımdan kadar oluyor şu. Murad'ın içinde fünk yok dost. Murad'ın kadar Fünk yok dost. O kloğun adam oynadı da, kloğun oynadı da. Şonda toya gidemiz ve men şeyle burun alıp yürüdü, burundak geldim. Murad din aliya şeyle. Rex'le. Kistan Ali şey diye böyle
Ananay. İle. Düşündüm, anan ya. Alman aşağıçılık 70-47. Yaşarası da şeyle sonra renarla, skoplada ayarlar vardı. Köp değişmeler, videolar çıkaryan olayım. Şol hakikat mi ya da yönü kıyıcılar değişme oyunlar mı? Hakikatlerim siz ayarınızdan, kaynenenizden şeyle yardayla bollu mu? Korkyanız mı? Skop karşında. Şona göre benim öylencek bolyan olayım diye. Kuvvetine ağlatın beni ne olacak? Böyle kaydı aydır da. Yo, ben sonra veriyorum. Sen sonra veriyorsun. Bana verdin sonra. Yönü güzel ha dost. Şu syonkanı bir gelineceğim yok. İşe giden gününe sağladı. Doğru değil mi? Ha? Oo. Sen neye cevap veriyorsun? Baktın mı oldun çıkayım? Ama mağlayın salyon olmadın lan. Alman. Alaman mı adam alaman mı? Şey deyip ya Instagram'da Alman aşağısı 72-47. Alman. Alaman ütkar hoş öyle adı. Oğaman mola. Alman. Oğaman. Ay alaman. Benim öyleme burada olsun hatta öyleme adı Baycantı da. Şimdi şu an görmek iki çağatı var. Adı ütkedi yok. Aycan. Ütkedi. İyi değil. Muhammed Arnaif diye. Kim şunu yazdı sonra, şunu şu birinci duşun şu. Eğer bir maşin pulun varsa, neme ederdin deyip soraydı diye. Bu sonra prosto tak mifta yönü, şunu da leprikov. Bol şey ala koyan hemen. Burayı küçük bolaysın diye sonra o olur diye. Uy hem de yaşın ödüş komentarlar okuyan olsa neme diye. No, sonra Bir kamal basın. bir maşin pulun varsa, mesela neme ederdin diye. Bak borsun ne biçim. Ne biçim. Bedelim. Ey. Garajdan yapar. Garajdan kapı burayı. Ucuzlar, kavaz, produkta çıkar. Ben medelem diye onu alardım, eyderdim. Kalksız olmaz ana. Ey ben in kovaran adım ay değil mi? İn ulu ardu ediyen adım. 40 yaştan son 60 yaşa çelli siyahat etmek. O var mı? Salamız bitirsen sizden kovrayıp okap bilen yok. Siz üçüncü... Dur. Anlarken? Ya canım bağ. Sapar uşak diye. Ölçü giyin. Ölçü giyin. Aşkavat beauty salon diye. Yönü, şunu yapmadım, o kaynıydım sonra, yok bunun için. Şimdi sonra, medet aşakçılık kerim. Yaxşı, haysi yol seni showmanlığa iterdi. Yani itergi verdi. Birinci pulsuzluk, ikinci hıvız, üçüncü koca ve beyazleşlik. Üçten kavat geliyor. Ya. Koca filan değerleşlik ola. İyi saçanım. O düşünce yok. Edil öz humoristlarımız bilen beyazleşmek. Ya şöyle yönü. Ben onu hem içi de bir ayet etmeyene. Bizim humoristlarımız, ben dünya humoristlarının pes göremem. İkinci, hıvız dolşalatlar. Hıvız. Mr. Jacko diye. Yaxşı, sen özüne o adam deyip fikir ediyen diye. Öz fikir edişin. Men bilyen ne eylettin diye. Şurada. Men bilyen, beni aytacak sen cevap verdi. Erve dağdan duruna ödem yok. Hiç çıkmamıyordun Erve'den hatta. Ağazanov 7. Yaxşı Qoşunov, sen özüne en yakın adamın kim hadaplayan dost yok bundan. Murat Molla. Bruno, orçaylıktır, mehri aşağıçılık günay. У вас была такие моменты, которые хотели бы изменить. Конечно. Şom kim dedim şu adet var haberi? Mehri aşağıçılık günay. Ma ölmeyesin. Cevap vereyim. Hiç kadar diyemem.
Koyulýar mı? Yok. Geleceğim gör. Görüyor bolýar. Men Instagram ýöreden geleceğim. Indiki berdiif aşağı tohunmakul Halipan kim? Türkmenistan'ın at kazanan artisti merhum Oradır Dümeredov. Ondan Öwel Mehmet Karandar. Şu Balkan Teatrı'na rejissör ol işte. Hemen Türkmenistan halk artisti Teatr Mehmet Veliyev. Ondan daşarım Maro. Halipam näme diýsene? Köp zat öwrenen adamlaryň biri. Düşündüm. Şöhret Toyluyev diýär. Ýa-da normal durmuşunda da bolsunmy? Eger şeýle bolsa bu zekin sana Allah tarapyndan berilen diýär. Tahna bilen kän tapawdy dönakka edýän çalajak. Çalajak ya. O da sahnada öýdäkin azıcık Erbet Taat bilen gaýny bazı Erbet Taat diýenler durmuşda beýle de. Hader Serdar Taýyrov aşakçylyk nolaptyn oldy. Bir gyz söýsem näme bolýar diýdim bilýär. Aýyny maňa bolýa diýjek ol. Maslahat doğru ya. Bir gyz söýsem näme bolýa diýdir men. No. Özümde mesela aýtyp bereyinmi? İň usuly şoňa iýdi gider. Söýär aýdyp durmaly. Iýdi gider şoňa şoň üçin bir da hakykatdan şoň sana gerekli. Suud edip durmaly ha. Bir wagtda gitmeli. Soň täze gapy kakanda şo açylýar şo gapy. Düşündüm. Sefra 9 aşakçylyk 98 diýär. Berjek soragyň durmuşda nämedir bir zatdan utanyp gördüňizmi diýär. Meselem. Kano. Bir aýda bir mesele. Haçan utanyp gördüň? Nämeden utanyp gördüň? Torýan aýtmaly. İyi işin Özüňde doğru ýeýin no. Taleýnama günlük diýär Torogoýa. Kakandan taýyp gördüňmi? Torogo jogaby hökman garaşýan. Yok. Hiç şeýle. Ejem kakanda bir sapara vurup koramak. Kiçken. Ýadyma düşenok. Belki kiçken uramam mümkin. Şo vurup ondan soň Söza gatyram. Düşündüm. Indi Toro Bayram Han diýär. Şo Bayram Han. sapar. Oşamka. Ha? Ya ola däredin. Hem doğru berga. Sağa karşı edilen haýzat bagşlap bilmersiň diýär. Dönüklüğü. Dönüklüğü. Keremgerli 5 berilýän soragyň biri. Ýaşy näçinji ýyl nerede doğulan ýerine sen aýda diýär. 1990 ýylda 8 martda Haladilin ýan çykamaty owaňy birinji Haladilli karkam etip bere ejemi 8 martda sowada diýär Haladillik. Ejemi belenjine gaty belenendir da. Ertetine men dünýäne. 9 Mart'ta. 9 Mart akşam da onda geçilen vakti. Mesela onu 10 milyon kutlap gördüm ya onu doğru kutladım mı? Sen öyle durmuştuğuna da abiyatırsan vardı gara. Allah verdi anını yaz. Yaşten lakamın klitçkan bam. Bak. Ne? O da küçükken tikva diyatılar. Tikva? Kedi. O ne için? Ay kelam şeyle yüzün zaten tüyür olan şey. Diyadiler. Megat gitgay doğrudan o. Tikva. Kedi. Ola muhafza. Yol aman. Salam yaşı. Sorum. Salam. Aleyküm. Sorum gelecekte işin gelini kullanılmak için nemeler ediyorsun diye. Bu gelecekte mail namağız neme. Karıcı sayedana ağacan aman Murat. Yaxşı insan kıyada kaçan asmanar idim diye. Ya haçan idim son kafa. Ya onu yığmalı, ya satın almalı, tebritlemeli. Ay. Hasan soktu bu ot film yazmışsın o. Bolum ver, bolum da. Ay. Boranlar bana. Gidecekte 24 saat yok. Doğru mu aydın? Toyu var ya.
Toya baryan. He, ısmanaklı otaplar var ha. Var ha, dost. Düşünüklü. Sen bilmeyi, sen aydık durkanı bitiriyor. Hani kıstın şoğun. Ya, hani kardır kopkun. Ya. Bilmedik ne abi. Pastayla öyle etiyim edin. Var toyda etlilik o da ya da. Bir toyda oturacağım o da. Öylelerin var öyle ısmanak tevitleyen yok. Daha son men son için. Şu manide değil. Ya geleceğim tevitlep bileyim. Tevit ne böyle? Tevitlemek ısmanağı tayin etmek var ha. Tayla ya dost. Qovurup, Tayla tayin ya edip, dost. Ava. yine qovurup. Ava. O tevitlemek değil ya. Ya şehit pişirler mi? Umidcan toğlana kudu ya. Şuun kubunun ertiri yok deyseler, buğununu ne eylep geçirirdim diye. Ha şu insan günüm varsa mı? Eme kaydayın ama. Murat B diye. Ağamsız video kliplere düşümüzde kıyılar bilen öyü geleninde ayağınız bilen uç bolyan zatta ağamancan. Yok. Bolyan zatta ağamancan bolyan. Yok. Düşün yerde kârimdiğini. Yine öğlenmerken öğlenem zaman telefonda parol koylanak. Düşünüklü. Mende de oylanam. Koyduranok da pasta. Orçu öptür Hocakov diye. Men birinci orçudan koyayım sonra Türkmen sözünü men düşünmeyenler vardır ya. Ильяс Ялов. Если бы вы могли видеть шкалу с измерением чего-либо над головой каждого человека, что бы это было? Рейтинг человека в обществе, уровень счастья, количество денег или оставшихся дней жизни или что-то другое? Не переводы. En şu hayatın sayılarda, yani pulu bilen baktılığı, onun yani ağrıyı, onun qalımını. Gorko diyen varsa, her adamda. Hayatın sayılarda, hayat olsa sana, o olurdu. Ağrayın sayılarında. Ağrıyla. Teyaz ağrayın orada zadet böyle da hatan çıkıp böyle da. Ha, soru. Benim öyle yakmışına neydi? Aşağısılık bırakın. Soru. Esbitirilen yaxşı, siz ilkinci nerede görüştünüz, neyle yaptıydı? Şu futbol oynayan dövrlem var ha. Şu dövrlemem Esbiter bağdı da. Tiyarası bizden 10 yıl öňden alanda. 2014-nji ýyl mykadýan şonu Altınay restoranyna ikimiz bir toýda gabatlaşdyk. O wagt men üçin temle gürleşmek ullukan derece etdi. Şu an sen üçin näme olamaz men bilen gürleşmek. Onuň şonu ýaryna bardım. Şonu tanqid etdik kol. Şonu seçip etdi tarafım var. Şonu etdim. Şonu tanqid edemizde ýadyma düşýär. Ikimiz birlik bir derece maňly diýip duran suratymyz zadyr. Sen kim? Men Esbiter Rem okayan, çiğişme menem öydü, Koreýada okayan. Ana şu surat bilen birinci tapar hakikaten öjeli. Görüşüp, diýdarlaşyp, birlik-birine tanqid edip, gara aramyzdaky şeýle ne tanışlygy aýran önümüz şol. Anlayanım oldu mu yardım şuna? Ağam dövlet geldi, cuma geldi, iftan yardım edilen. Yaxşı bargılca soru. Yaxşı ağam, durmuşunda en füýji, en azırak näme boldy? Skopda füýji bilen burç diýme diýär-de. Füýji bilen burç diýär. Şoňa mende ýazak bu jogaplar garaşýan. Serioz näme? Durmuşumda en füýji zat ýadyma düşýär, öýlenen 3 ay bolanyny gaýdym ýertdi. Opskanlar 1 aýlyk diýip. Onu 2 gün bolly, 2-nji gün bolanyny, ýa 2 gün bolanyny gaýmy işine jaňa gitmeliydi. Şonu mena sroşa gitmeli boldy, en füýjde. Son olmaz bu ýygy da rosadanlar diýip. Ana men gaýdy. Ýa-da şu. Das düşünükli. Mehri Almazova diye. Орчу ene. У каждого человека есть свои минусы и плюсы. Какие у вас отрицательные стороны, по вашему мнению? Her adamın minus plüsü в общем. Plusum işim feýän. Minusun? İşim feýän. Oy. Rich on olacak. Yani şu anda çenli en iyi adam kim? Humorist İran bilmeler. Ha. Şundan mı? İran adam yok. Humorist. Eğer ben birini İran'sam şu gün öldüm İran'dan. Mehri Almazova'dan sonra aslında soru yamanken если бы вы не были артистом, кем бы стали? Futbolist. Ono şuna mengde şey, как раз şu temada Saparova diye.
Salam yaxşı. Çağa wagtyna Tayland kärine sahna çykmapdym ya, başga da arzum bardy. Futbolist bolmak. Kosmonavt derler, futbolist. Sonra mimarist. Kosmik futbolist bolmak. Hoca verdi diye. Doğru verýär. Yaxşı, burmuşdogyň bar meselem. Çağa. Olam Çetowada ýaşaýar. Ödem hiç mümkinçilik yok. Seni görmek istese, haýys edip hat ýatsa. Şonuň oňuny ýykmajak bolup, ýeke saat üçin ýanyna gidersiň diye. 2 saat orada giderim dost. 2 saat bolsa. 2 saat orada giderim dost. Bir tomoşaçylar olmasa dost. Orada yerdi medet. Yaxşı, gaýynlaryňa baranda şu bolsunmy ýa başgasy bolýar diye. Başkası var. Hoca bolýar ha. Ay ay. Ay. Ýene hoca berdi. Yaxşı işinde idolum kim Halil Pany, kim hadaplayan diye. Her sonra bolýar. İdealım bolýar awr. Deňeş ýany. Ha. Bey. In köp ünf berýärme. Ýene de mes bolady. Futbol ýerde, ýurman ýerde. Kerim var. Men her adamdan bir adam almagy bar. Bir adamda 2 zat bagdygyny almagy bar. Düşündüm. Tak, ne? Sen pikret gördünmü? Şu rapperlardan soň sen şu indi çykyp barsam sen dinlerdilermi? Sen gepleşiň däl, düşündüňmi? Roshan Karbayev diye. Salam aleyküm, yaxşı agam. Siz adamlarda näýli häsiýetler öwrenýäňiz diye. Görmelik. Daş. Olu. Men görmer. Şatlyk 0126. Yaxşı hem pikiriňçe. Çapma yo. Ha? Saat ne olur yılan çapma ya. Yaxşı. Sen pikiriňçe öýlendikden öň boldumy ýaşaýyşyň öýlendikden soňmy? Конечно. Son Doğru ýa. öýlenmäken ýarym adam bolýar. Dogrymy? Öýlenýän dogry adam. Dogrymy? Şeýle bolun gerek. A men öýlenmäken ýarym adam. Öýlenme. Wapşy adamam diýär. Halil 20 knol okutogan edi. Näme üçin kakakda aýdymak diýär. Ne üçin bilen ad tutup aýdmadylar, ne üçin oğlunyň ad tutup aýdmadylar. Ada. Näme üçin? Siz aýdymsa, siz ber jogab, ne üçin? Tumakow Ceyhun. Eger de Murat Molla şul kärden gitse, kim bilen işin dowam ederdiňiz diýär. Hiç kim bilen. Ýok. Ýok. Oň ýerine tutjak men ýanymda. Edilýär, sahnada hiç kim gözüm goýup bilemem. BMW motorsport diýär. Halk aýdymy berýärmi ýa-da estrada? Halk aýdym. Halk aýdym. Menimçe. Kim aýdyndan halk aýdym olar. O arada hiç neme ýok. Tak, çözdümi sonra goýar. Daşary ýurt aýdymçylardan kimlerden diýär? Bar adam ine şunu tutup, diňe şunu aýdymar diýip bilemok da. Meselem. Meselem Kirkorov olar. Grigor Leps olar. Onun o lift tip mi ýa-da bir grupa bar o. Böyle düşünüp tanaat hiç kimi. Hopşum. Forolomuz men taýlanlamagy tordy. Hem forol berip geçişmeýär. Yamankan 600'dörken. Köpse meňdeş. Hemme forolomuz üçin sag bolun. Ýaşy saňada öýme çağıran üçin forollara jogap beren üçin sag bol. Kesjek diýen ýerlemem kesjek geldim daway. Sag bol dost. Tabii bilemem. Bu da topu. Süleyman, sana da sağ ol. Benim hocamı seyla gelen için sorular xaradın. Veya on yani azra diyen soru yok ki yani. Öy gepmesinde birinci bir gelindi orada. Ne için? Bara yeri oldu. Tamam. Öyle mi? İnni gepleşik adam oğudan ne deyip o gepleşik alıp barcayın bir aydan fikrim oğuy yerlikli bilen mi? Yasamalık yok, at yok bilen mi? Üstülü vardı o diye dost. Tamam. Ondan limandan bilen ne mi? 2-3 yıl bundan diyordum sen bilen mi dost men? Ne deyip o da toya çıkken 2014 mi 2015'te yan tanışma adam şonda aytıptım bir yerde. Men ne deyip o da toya çıkken toy aylanacak deyiptim. Böyle 4-5 yıl toy aylanın
adamı gow seni bir aýdyman diňlede däkler. Indi son kuwat berýärmi? İstekler ütkämen bollaý löýbe. Ketme daştaýlam. Gerçekten? Ketme. Hemme sebep Thomas edýän ýollarymyza iýleşmede. Awardy. Ana sawardy. En köp adam sağlık bolsun, en az adamdan alada bolsun. Her bir öýde sağlık bolsun, askar döwlet agyrlyk bolsun. Demancan. O beýleki. Nemede? Ýuk.